Assalamu alaikum hurmatly ele jurtum. Allah Taala çeksiz maqtamlar bolsun. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem salavatlar bolsun. Bardığından tutkan rozalarında, okugan namazlarında Allah Taalam kabul kılsın. Bergen ihsanlarыңарды Allah Taalam kabul kılsın. Rozanın bütüşünü az kaldı. Tuğanlar, Kırgızımdın bayları, tuğanlar. Bişkektin tegeregindegi жаңы konuşlarda öttü kıynalgan elder göğüken bir ele okatından emez, üstü başlarından, giyim geçelerinden üyüne gerekli nerselerden, materialdık jaktan jardam berseňer jakşy bolat. Bir ele tamagyn emes, bardyk jagынан jardam berip kalgıla. Rozanın bütüşüne az kaldı, soğup alıp kalgıla Kırgızımdın jigitleri. Bardygyňyň den soýlugyň çyň bolsun, ogurbagla, jakşy jürüşlikde Allah Taalam nasip kılsın. Kırgızımdın şunday kol açık jigitleri köp eken. Rusyada bolsun, Rusyanyň kaýsy burluň burçunda bolsun, Kırgızstanyň kaýsy burluň burçlaryndagy beýbeçerlerge jardam berip atýar. Allah razı bolsun şolardan. Bala çakasy menen tinçlykda, amançylykda şu Allah Taalamyň jakşy görgen pendelerinden kılıp jürsün. Kalgandagy jardam bere turgan oýunda barlar, oýlap jürgenler dagy keçikpey şu jardamňardy bere bergile. Oroza bütkenden giyin da bulardan akırında kıyınçılıklar dağı bar. Şolarda hem tınımsız jardam berişdike. Çıkıran bardığında bergenlerden kämibäýt, kaýta göýet, Allah Taalam göýetem degen wadasy bar. Bir soňarga 700 esse kılıp berem degen wadasy bar. Wadaga turuvçu zat Allah'ım. Wadaga turbagan biz insanlarız. Şol jakşy, şu oýlarga jakşy işlerdi işlep kalyşdykdy bardygyňa çıkırıp gitem. Allah razı olsun. Assalamu alaikum rahmetullahi ve berekatuhu.